Toy etcek bolýarlar 7 milyon 8 milyon birlerde hazine edilýär. Nämeler? Gidiýär kıyda olan tor giyýär, tur giyýär. Damatda koçu şalwaryny giyýär. Film berdara fakat 7 milyon pul berýärler ondan sonra. Näme etýär? Gitýär jengele. Hay bir çeşmeň başynda erus bolup oturan bolýar, gyz bolup tory bilen. Otagdan namahrem damat gelip on tafan bolýar, kucaklan bolýar, oguşan bolýar. Şeýdip sonu film edip çykarýarlar şonu musulman dogallar. Gilşýän atmış ey musulman. Ýagny ýagdyrýan atmışlar. Jansaklyk getirýän atmışlar ey musulman dogallar. Gyzlar gelip gaşyna alýar diýip, indi oglanlar gaşyna başladı ey musulmanlar. Haýsy derde biz aklamaly. Tayağı kime degýär? Tayağı ýene özümize degýär ey musulman. Yer titrese de hemmemiz bile yerin eteğine sokar. Sil gelse de hemmemiz bile aktarar. Gayrat edeylin da. Qaytip qıydoqlarlar şikayet ediyor. Bize diye davar yal olup be diye. Karşımıza almasak diye. Ne deyip davarı mengde diye şonu. Ne mi deyip? Onunla Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ummahatul müminin karşı almandır. Şuna şey diyecek mi? Karşı almasan Hudaýyň diýen etmesen, maly meňzedilýän esir Hudaý saklasan. Ol adamlarda Hudaý Taala tawfik bersen, ol adamlar özüne kän aglasın. Ki şeýle jur'at, kafirler güldürip bilen adam bolup be. Şeytany begendirip duran adam bolup be.